Assalamu alaykum mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym saýdyň mehriban müştoklary. Biziniň her biriňizde berk jan saglygyny, öýe joklugynyň abadan bolmagyny, tutjan tutumly işleriniň elmudama, rowaşyklary we sermem tüýsürekden ardygulap, o wada sahnada ýyldyzlar atly aýdym saýdy diň jas gepleşigimiň buňky sanyna tomoş etmäni çagyrýar. Ýogsa-da gepleşigimiň buňky sanyna haýsy aýdym şeýmez nägil aýdymlar ýerine ýetirir. Oň üçin bolsa adatdakylar ýaly gepleşigimizde tomoş etmeňiz. Dowam edin. Biz häzir asalymdan gepleşigimiň buňky sanyna gatnaşýan aýdym şeýimiz bilen sizi tanışmaz sizin bilen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym saýdyň mehriban müştoklary, owada sahnada ýyldyzlar atly aýdym saýdy diň jas gepleşigimiň biz buňky sanyny elbetde gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanymyzda Peder ýoluny üstünlikli alyp barýan arkadagyly gahrman zerdarymyza tüý sürekden alkyşlamyza aýdýar. Gahrman arkadagyly gahrman zerdarymyzyň janyny sagy, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ene şeýle ýagşy arzuwlar bilen owada sahnada ýyldyzlar at gepleşigimiň buňky sanyna başlaýar. Endi bolsa gepleşigimiň buňky sanyna çykyş etjek zekini bagşymyz bilen sizi tanış etmeli fırsatymyz gelip ýetdi. Eýem gepleşigimiň başyndan bäri ýanlanyp duran aýdymyň sadynyň bize tomoş edýän tomoşaçylarymyz gepleşigimiň buňky sanynyň mehmanynyň kimdigini aňan bolsalar gerek. Elbetde özüniň ýerine ýetirýän şirinden aýdymlary bilen aýdymsa söýjülemimiň söýgüsini, formatyny münasip bolan zekini bagşymyz gepleşigimiň buňky sanyna gatnaşýan maksat Hojaberdiýew garşylaýar. Mehriban ileşler meni sahnaya çağırdılar. Gepleşigimiň şu sanyna sizin göwnüňizden turar diýip umyt etdim. Maksat owada sahnada ýyldyzlar atly aýdym saýdy diň jas gepleşigimiň buňky sanyny bizi hoş gördük. Görüşmedi ýaly eýem maksat Hojaberdiýew diýenmizden bize tomoş edýän tomoşaçylarymyz siziň ýerine ýetirjek aýdymlaňyza bir sabyrsyzlyk bilen garaşýandylar. Ilki bilen bir gepleşigimiň başyna bagyş kalbyndan çykkan owalar duglaňyzy ileşsemiz bilen paýlaşsaňyz sebäbi sizem ýurdumyzyň bir toýlaryny, bayramlaryny ödüňiziň bir näçe bir şerinden aýdymlaňyz bilen halkymyzyň bir toýly günleriniň hyzmatyny gedýäňiz gepleşigimiň başynda bolsa bir arzuwlaňyzy tomoşaçylarla paýlaşsaňyz. Köp sağ olun Muhammed. Zor welip geçen şu bir ýaş aýdymçylara şeýle oğudan sahnalarda, oğudan toýlarda, asylda ýurdumyzda oğudan toýlarda şeýle bir türkmen aýdymdasynyň otuny ýaýmagy uly mümkinçil döredip berýän gahrman arkadagyny gahrman zerdarymyza köp sağ bolsun aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman zerdarymyň janyna sag ömürler bolsun. Köp sağ olun maksat arzuwlaňyz hatyr bolsun. Bizem siziň arzuwlaňyza goşulýar. Indi maksat gepleşigiň dowamynda näil aýdymlar ýagnylar. Bizim aýdym söýjülerimiz sizden näil aýdymlara garaşmaly. Muhammed Ora şu gepleşigiň sanyna halk aýdymlarym bar. Halykanyň dörejligine beýişli aýdymlarym bar. Döreden aýdymlarym bar. Öz dörejliginde beýişli aýdymlarym bar. Öz dörejligine beýişli aýdymlarym getirdim. Sağlamna ýetgermizle başarymdan ýerine ýetip berip
ul höwesilen bizem onu dinlärs. Maksat bize tomoja edýän tomojaşlarymyzdan gepleşigimize gelýän sowallar we aýdymçylarymyz bilen gepleşigimiz mehmanlar bilen bagly sowallar we dürüstlük toparmadan taýarlan sowallar we garaz gepleşigimiz biz onu häzir söhbetleşik arkaly dowam ederiz. Ilki bilen ileşmede onu kän garaşdyrman siziň ýerine ýetirjek aýdymyz bilen gepleşigimize başlaýar. Näýe aýdym ýerine ýetirmekçi gepleşigimiziň başynda Gepleşigimiziň başynda halk aýdymçylaryna degişli bolan Halipalardan miras galan Akçayar aýdym denmiş. bolýar. Onu ul höwesilen bizem dinlärs. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owada sahnada ýyldızlar atly aýdym zady diýin jaş gepleşigimiziň bugünkü sanyna maksat hojaberdi. Sadyr negitler bilen siziň üçin bir näçe şirinden şirin aýdymlar ýerine ýetirer. Turpanowa selaýlymynyň daşlaşmaň, dinläň, diýin jalyň, dede talyň ýanglanjak aýdymlar sadylar. Aýdym sada teşne kalplarynda ruhy lezzet bersin. Sönlegenim akşayar, sönlegenim akşayar, alım karar sabrımni, dağlar taşlar çekelim, evmenim çeken zevrimni, zevrimni. Elifem tenin el vermem, kaçıp görmem, doğru mu? Bütün akşam yüzümde, böğemin kuşumda, gördüm seni karşımda, yezir eden akşayari. Yol görenli kervanlar, kahı yerde yatmayar, söylegenin mergenler, seni məlem atmayar, atmayar. Üstümde kalır bunlar, min başımdan ötmeyar. Alaylar edip hidaya, yalvarıp min hıdaya, ömrüme tırdım aya, sana direm akşayari. Hay minay,
Yığıl keten gümşüna yar boya sabah hiçbir zalim kalmadı Yenim saman kepek Hakta yalı aksa olhum benim bir kara yüpek Gelkimi koşulu yanılım kimsesini İki tardeğini silip yaşasalı aksa yari Yine mehriban eyleşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň başynda, gepleşigimiziň bu nuksanyň mehmany degini wagtymyz Maksat Hojaberdiýewiň ýerine ýetiren aýdymy dinlediňiz. Maksat köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Sağ ol. Biziň gepleşigimiziň 05-25 gysga belgisine aslynda siziň dinleýijileriniz öz SMS-lerini, tekliplerini ýa bir näçe wagt ber ýollap gelýärler. Maksat Hojaberdiýewiň gepleşigimizi görmek isleýärsi, bizem şol iletişimiziň isteklerini bir nazarda tutup sizi gepleşigimiziň bu nuksanyna çağırdyk. Gepleşigiň dowamynda da şol aýdymsy söýjüler üçin siziň ýerine ýetirmeňizde bir näçe aýdymlary tomoşaçlarymyza ýetirelim. Bolýa ul hawa söyle. Indi maksat gepleşigimiziň başyny biz sowallarymy arkaly dowam edýär sebäbi biziň gepleşigimizde iletişimiziň hem ýazyp ýollaýan bir näçe sowallar bar, dörüjlük toparmadan taýýarlanan sowallar bar. Biz sowallar saýlaýar. Indi sowallar saýlamak gedegini maksat biz siziň özüňizde goýýar. Ýagny siz häzir bir bilen 100 aralykda 10 sany islen gowuryan san belgilerini saýlaýar 10 sany. Ondan bizem şol 10 san belgidäki sowallary açyp okap size ýetirýär. Esiňizden näme sowal çyksa jogaplandyrmaly bolýar. Çertimi düşükli? Düşükli. Onu bir bilen 100 aralykda 10 sany san belgi saýlasaň. Kaýsy sandan başlaýar? Üçlük. Üçlükden başlaýar. Ýalňyşmasam birinji gezek gepleşigimizde üçlük san belgiden saýlap başlan aýdymşy. Siz ikilik san belgiden saýlap başlanlaram bar. Esasy biziň gepleşigimizde gelýän aýdymçylar 7lik ýa 5lik ýa da 1lik san belgiden başlaýar. Siz göndürün üçlükden başladyňyz. Birinji san belgi üçlük. İkinci san belgi 9. 9 galyp 12. 12 33. 33 4 bolly ýene 6 sanyny taýlamaly. 47. 47 ýene 5 sany 58. 58 63. 63 71. 71 ýene 2 sany 88. 88 ahyrkym 93. 93. Aglaba bölegi üçlük san belgilerden ibaret. Her bir aýdymçy bir şolar ýalyk san belgi saýlanyny birisi öz dogulun gününi, aýyny, ýylyny ýa-da el telefon belgisini aňladýan ýaly şolar ýalyrak san belgiler saýlaýarlar. Aslında da men toýlara da köpülünç
3 adım bol gitdi. Sizin öýdüňiz? Ödüm, onu gyjakçyym, benim sağlandan. Kadınlaryň ölen 3 tane. Ha. Onda maksat biz şol san belgilerdäki näme 10 san belgi de şol 10 san belgidäki bir sowallary açyp okap taýýarlaýançak tomoşaçlarymyzy kän garaşdyrman biz sizi ýene-de sahnamyza ýollalyp aýdymta söýjülerimiz üçin ýene-de bir şirin aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berdiňiz. Başytyna. Mehriban iýleşler biz onu maksat Hojaberdiýew sahnamyza ýollaýar. Dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Arşim alayıp duran dilber Arşim alayıp duran dilber Nali bir beri şeyli Her kanali kollarımdan Kıyıcıvan soğuk eli çeyli Her kanali kollarımdan Bir vazan soğuk eli çeyli Beni çeyli Ne dilimlilerden sarsam Kıyıcıvan su beni çeyli Aman Lili Aman Lili Bülbüle çekip nari Bülbüle çekip nari Aşkımın kıymesin ari Böyle'nin sever yari Bir özler su beni çeyli
başımı toprağa koysam. Ay bilmelikteyim ummana bir sen gözleyip gözleyip tapabilmem. Ay ay. Yapabilmem
aynani Güllü tapabilmen aynani Mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar. Biz gepleşigimiz dowam edýäs. Maksat ýene bir ýoly köp sagolsuny aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Indi maksat sowallarymyza geçýäs. Bede tomoşa edýän iyileşmeli, tomoşaçlarymyz hem sabırsyzlyk bilen garaşýandylar. Iyileşmeliň hem sebebi ýazyp ýollan sowallar bar. Onu birinji sowalymyzy mehriban iyileşler maksada ýetirýäs. Maksat hoja berdi. Siz näçinji ýylda Dowurluňyz. Yok, şu wagt bede tomoşa edýän iyileşmeli hem şeýlere pikir edenler. Ýöne sowalymyz biraz başgaçarak. Maksat hoja berdi. Siz näçinji ýylda bagyt toýuny tutduňyz? Ha. Men 2017-nji ýylyň oktyabr aýynda bagyt toýuny tutdum. 2017-nji ýylda. 2017-nji ýylda. Köp sağ ol. Bize iyileşmeden ýazyp ýollan sowalynyň jogaby bilen tanış bolanlar. Biz size maşgala agdy birligini işleňizde de üstünlüklerini ýaranmagyny maksat tüýsürümden arzu edýär. Sağ olun. Indik sowalymyzy ýetirýäs. Indik sowalymyz şeýle maksat hoja berdi. Biz bilýäs siz Maýakuly wadynyňky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny ýokary bilim aldyňyz. Özüm dutar urundan bilim aldyňyz. Dutarda özüňiz çalyp aýdymy maýdýaňyz. Hawa. Ýöne siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzda gyjak sazuralynyň owazy köp ýanglanýar, köp eşdilýär. Indi sowalymyz şeýle, siz gyjak sazuralyny çalyp bilýäňizmi? Yok. Çalyp bilemem. Gyjak sazuralyny owazyny gowurýar. Gyjak sazuralyny owazy. Şeýle gowurýar şoň owazy. Synançdyňyzmy? Synançýanam. Şeýlemi? Synançdym men şu malam ýüregimde ýok, däl öwrüňiň bilýär ýöne kynrak düşýär. Şeýlemi? Kynrak düşýär. Dutarda közeneme ol kiçilikden öwrendim, çalýarsam ol maňa kynçylyk ýok ýöne. Gyjakda bar kynçylyk. Ýöne şol gyjak sazuralyny has bir gowuryň üçin onu aýdymlaňyzda da agla we böle gyjak sazuralynyň owazy köp ýanglanýar şeýlemi? Hawa. Bolýa, köp sağ olun. Dörüjlük üstünliklerini biz size tüýsürekden arzu edýäs. Indik sowalymyz has köp soralan sowal bilen dowam edýäs. Indi maksat näil sowallar öýdýän? Näçinji ýylda dowurluň? Diýerdik. Ýok, ol sowalym bar, ýöne häzirki sowalymyz başga sowal. Onu ömür aýdym barada bolaymy? Elbetde, hawa dogry pikir etdiňiz. Indik sowalymyz ömür aýdym hakynda. Indi maksat dörüjlüğünde ýalkym saçan ömür aýdymyň sözleri kiminki? Sadyny kim döretdi? Şu dogrusunda iýleşmede bir gurrun berdim. Muhammed Ağa şu sowal kän toý bayramlarda da berilýän soraw şu. Hawa. Halk köpçülüğünde şeýle bilesi geljilik bu sorawlaryň biri bolmagy men pikir ederim şol. Diýär kän soralýar. Şu ömür aýdymyň sözleri Şahid Durnuvat Aşirwan sözleri. Durnuvat Aşirwan sözleri. Sady özüňki. Özüňiz döretdiňiz. Sadyny hiç şeýle sada meňdeş däl görnüşümni şeýle özüm şu hene kän wagt boldy men hiňlen görenmedi. Özüm onuň ahyry şu heňede bir zat oşorun netibesem ömür aýdym boldy. Ömür aýdym. Şo goşuýuny şol heňe aýdyma laýyk görüp Durnuvat Aşirwan ömür aýdy goşugyny aldyň şeýlemi? Onu şol ömür aýdym bilen ömürni sunwata bagşlan zihni aýdymjy diýip bolýar. Sizin kim raňy boldum şeýle dörüjlüğünde ýalkym saçýan aýdymlaňyň eserleriniň sany kän bolsun diýip biz tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun Muhammed. Indik sowalymyz bilen maksat gepleşigimiz dowam edýäs. Maksat siz näçinji ýylda
Türkmenistan'ın prezidentinin aglan eden Türkmenin altın atıratı bätişiginin ýeňjisi boldyňyz. Aslında maksat biz bilýäsiz näçinji ýylda alanyňyzy sebäbi bizem şo ýylda bilelikde şaýat bolduk. Türkmenistan'ın prezidentinin aglan eden Türkmenin altın atıratı bätişiginin ýeňjisi bolmak bagty bize de müýesser etdi ýöne iýleşmemiz üçin gazykly iýleşmeden gelen sowal biz sowaly size ýetirmeli bolýas iýleşmemiz üçin bir jogaplandyrdyňyz. Türkmenin altın atıratı bätişiginin ýeňjisi bolmak 2023-nji ýylda maňa müýesser etdi. Meniň üçin ören begenýän şular ýaly bize şahir paýlary ýapýan gahrman arkadamly, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýär. Gahrman arkadamly, arkadaly gahrman serdarymyz. Janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Köp sag bolun maksat arzulyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzulyňyza goşulýas. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyň saýasynda hemişe toýlarda, bayramlarda sunudy saatlamyň, bagşy saatlamyň aýdymlary saatlar hemişe ýangylyp durdum şolaryň arasynda siziň hem owazyňyzyň bady ýatmasyn. Sag bolun. Indi maksat indik sowalymyzy size ýetirýäs. Indik sowalymyz olan bir iýleşmede has bir gyzyklandyrýan sowallaryň biri maşgalaňyz hakynda aýdaýsaňyz diýip ýazyp ýollapdyr. Özüňiz maşgalada näçe dogan hemde häzirki wagtda maşgalaňyzda özüňiziň näçe çagaňyz bar? Biz maşgalada çoğulum. 3 oglum. Tuğulum. Iňulfy men. Ha, iňullary siz. Hawa. Öýüňem ulsy siz bolýaňyz. Hawa. Nima maşgalaňyzda siziň näçe çagaňyz bar özüňiziň? Öz maşgalamda öz çagamam hiç. 3 tane çagaňyz barmy? Tuğulum. Olaň atlary Iňulim Mehekgül gyýdym. Mehekgül. Ondan 2 oglum bar. Ortanjy oglum Ibrahim. Kiçi oglum İsmail. Tuğulum. Ýaşurduk bolsun, atlaryny ýe bolsun, olaram hakalary ýaly watanymyzyň, halkymyzyň hyzmatyna gedýän bir ilhalar, perdentler bolup ýetişdim. Sag bol. Indi maksat sowallarymyzyň şu ýerini siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen bölelik, ondan soňra ýene de gepleşimdi, sowallarymyz arkaly dowam ediberer. Başysyna. Näme aýdym iýleşmede ýetirers? Indi Muhammed Arat ýanky sowallarymyň içinde ömür aýdym barada sonra boldy. Hawa. Gepleşim şu ýerine, şu ömür aýdym aýdyp bereýin men iýleşlerimde. Onu maksat hatam yerine düşür, bir de tomoja diýen iýleşmede şu wagt garaşyp oturandyrlar, haçan ýerine ýetirerkä şol ömür atly aýdymy gepleşiň ahyryna mykadip. Onu şol aýdym bilen biz gepleşigimizi dowam edelik, bir de tomoja diýen aýdym saat öýjülemedem, iýleşmedem diňlesinler, diň jaltynlar. Durnutin uçup baryan nire kısın yan sen ömür nire kısın yarsın ömür Dursana min seni seyen nire kısın yan sen ömür nire kısın yarsın ömür Nire qassan yarsın ömür
Kazan yansın ömür Arzular var hatır Bassanmasan elim yeter Bassanmasan elim yeter Yennamlığın yellin yeter Mire bassan yansın ömür Mire bassan yansın ömür Sen yansın ömür Tiymiş yarsın gün ve günden Ağrım ya da minnin Anana yügülüm senin Nire bassan yansın ömür Nire bassan yarsın ömür Anana yügülüm senin Nire bassan yansın ömür Nire bassan yansın ömür
Mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muşdoklary, ine görüşmedi ýaly bagşymyz maksat Hojaberdiýewiň ýerine ýetirýän aýdymlaryny dinleýäňiz, maksat iyileşmedi ýene-de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza garaşýandylar. Biz häzir indi sowallar bilen gepleşýärmiz. Dowam edýäs, ondan soňra ýene-de siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlary tomoşaçylarymyza ýetirer. Bu sowalymyz Nussow edebiýatymyzda degişli sowal. Häzir goşgy tetrlerini okap berýäs, maksat ünsürip dinlen. Samsam adam bilen oturma, zınhar namart bilen sen söküt kurma, gadırdan dostuňdan ýüzüň ögürmü, Barsaň depesini täze edersen. siz gönlünden jogap berdiňiz. Sowalymyz maksat şol goşgyň Magtymul Pragynyň haýsy goşgysyny bilmeli ýa-da goşgyň bir fetrini dowam etmeli. Siz hem gönlünden jogap berdiňiz. Paş edersen. Paş edersen goşgysyny. Berekella. Onu mehriban iyileşler jogabymyzy eýem maksat Hojaberdiýewden allyk. Indik sowalymyz bilen biz dowam edýär. Indi maksat dörjük toparmadan taýýarlan sowaly bilen dowam edýär. Siz Türk innovasiýa ýylymyny bir näçe gepleşiklerde çykyş edip gelýäňiz. Şolardan bir ilkinjileriň biri hem kämillik ýoluny aty gepleşigi şeýle hem owazy sahnaty gepleşigidir. Indi sowalymyz şeýle şolardan ilkinji çykyş edenleňiziň hataryny owazy sahnaty gepleşigini çykyş eden seneňiz ýadyňyza düşýärmi? Iň bolmany ýyly ýadyňyza düşýärmi? Hawa elbetde. 2020-nji ýylyň oktýabr aýy bolmaly. 2020-nji oktýabr aýy. 20-nji ýyl. Elbetde dogry ýyly aý dogry 2020-nji ýylyň oktýabr aýynyň 29-ny gelip çykyş edipdiňiz. Biziň hem ýadymyza düşýär. Mundan meýlägem Türk innovasiýa ýylymyny şeýle bir şowul çykan gepleşikleriniň sanynyň kän bolmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Sag ol. Indik sowalymyz bilen dowam edýäs. Maksat ak yüzlü maralım diyen aydımın sözleri kimin döredüzülüğünü değişli? Ak yüzlü maralım aydymyň sözleri, halk aydymynyň sözleri. Näme aydymda da aýdýar durdy bagşy. Isleýir gara gözlü geldi, gelin badarys. Hynalapdyr ol niýede. Durdy bagşyň döredüzülüğünü değişdi diýip aýdyp bolýar. Berekella, köp sağ olsun aýdýas maksat, bagşyň berip biljek jogabym şuda. Köp sağ olun. Indi maksat indik sowalymyz bilen dowam edýäs. Maksat siziň aýdymlaryňyz bir internet sahypalaryny iýleşmeden bilýänler giňden ýaýrady. İnternet sahypalaryny maksat Hojaberdiýew diýip gözleseň, siziň gaç köp ýazgylaryňyza gabat gelip bolýar. Bu sowalymyz şeýle, siziň pikiriňizçe internet sahypalaryny haýsy aýdymyňyz has köp dinlenýär? İnternet sahypalaryna bir aýdym däl. Şu wagt bir belli bir wagtyň özüne bir tomoşaçylarymyň, halkymyň bir dinleýän aýdymlar bolýar. Başta ýa-ni ömür aýdymy, kän dinlenýär, ejemaglar aýdym kän dinlenýär. Şu mahal ýaşlar bilen dinleýär, tüm halkym bilen dinleýär. Biziň bir halipa başy. Ataş Gulmuradow halipaň aýdan söýüp aýdymlar muhymdyr. Yatlasam geçen günlerim, saňalar eken güllerim. Ana şol aýdymy şu mal hasta kendim ýalar. Has köp islegüler ýalar. Islegüler ýalar. Toy bayramlarda da kän isleýärler şol aýdym aýdylmagy. Onu bizim size haýyş etsek şol aýdym mümkin bir häzir gepleşigimizde ýerine ýetirip bererdiňiz. Başysyna Ulhuga süren häzir biz onu şol aýdym dinler. Şeýle iýleşmediň söýgüsini gazanýan aýdymlaryň sanyny kän bolmagyny arzuw edýär. Hemde ahyrky sowalymyz size ýetirýär maksat ondan soňra biz sizi sahnamyza ýollar, şol aýdymlardan bir iýleşmediň söýgüsini gazanan şol ajaýyp aýdymlardan bir ýerine ýetirip berdiňiz. Siziň ödüm garaşan sowalyňyz iýleşmediň hem hälenmär garaşyp oturan sowaly. Maksat Hojaberdiýew, siz näçinji ýylda we nirede doguldyňyz? men 1993-nji ýylyň noýabr aýynyň 12-sine Ahal vilayatynyň Bagdaýhan etrawyna neden boldum. 1993-nji ýyl 12-nji noýabrda Ahal vilayat Bagdaýhan etrawyna doguldyň. Indi mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, sowallarymyz da şu ýerde jemlenýär. Maksat biz sizi sahnamyza ýollaýas, mümkin bolsa şol iýleşmediň bir söýgüsini gazanan ýa-ni bir şirinden şirin aýdymlary gepleşmediň şu ýerine ýetirip berdiňiz.
başysynyň bolýar. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, diňläň, diň zalyň, lezzet alyň sediň üçin ýaýlymda maksat Hojaberdiýew aýtmaýdy. Yatmasam geçen günlerim, sana dar eken güllerim. Yatmasam geçen günlerim, sana dar eken güllerim. Yatmasam sevmeselerim, ayrı gelirim deli dünyada. Yatmasam sevmeselerim, ayrı gelirim deli dünyada. Minne gönlüm var yani, emri sevmedar yani, delimin deli dünyada. Minne gönlüm var yani, emri sevmedar yani, delimin deli dünyada. Gülüm men kabalan bolsadım, gelin bolup gelin bolsadım. Gülüm men